Hazreti Qadi Ayaz Şafa diyen kitabına getiriptir. Bir vakt Hazreti Ömer'in oğlu bir yerde diyesini aylap duranmış. Hamanı diyesini bir yerde şeyle aylaptır, anrıyık bärik. Oğumuna adamlar aytıptır, nämet yan deyiptirler. Näme deyip beyttin deyiptirler. Onda Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ı bir vakt gördüm, ştadı diyesini aylap, oğum çökörttüye akitti, hulası Peygamberimizi gördüm, ştadı diyesini bir ayladı, näme deyip aylarlığını bilemek, yönü Peygamberimiz etti deyip, men neşe ettim deyiptir. Delilini bilemek deyiptir. Ine Hudaýyň dostlarynyň ýagdaýy ey jemaatla. Gaýta gysgaja edip aýdyn, diyesini näme diýip aýlarlygyny bilenmek diýipdir. Ya şu diyany aýlamak ibadat dädigi de belli. Şayet adat da däw bolsun. Şayet bir zatdan çürem aýlanmolsun, aýyna gerekkä diýip giden bolsun. Delilini bilemek diýipdir. Yöne Hak Resulullah Aleyhissalatu vesselam'ın şeydilligini gördüm men ne ettim deyiptir. Ine ummatın büyük çoğunir evliyaları, sahabala, imam azamlar, o adamların etiyani işiş. Ama teğil bizim zamanımızda. Bir tofor yerlerde men bir çoğunir alımın yazan gurrunu okuyup vereyim. Şu zamanın bir alımı, o adamlardan. ومما يذكر في هذا المقام أن بعض العلماء والمتفقهين من أهل عصرنا ممن عرف بالتساهل في التمسك بالسنن إذا قيل له في ترك بعض السنن قال هي سنة وهي جائزة الترك واللائق بالمسلم غير هذا. أستاذ عبد الفتاح أبو غداي ديار شدما نبرتور أخون مولولو ديبتر öğlen 4 rekat sünnetini okuyamaya diptir. Parda okuyuya çıkıya gidiver ya 2 rekat sünneti okuyanak diptir. Täze ciddi guruhla bar diptir. Sünnet okuyanakla diptir. Ohan bulara aytyan diptir. Sen ne sünnet okuyamadın diýende, ay parda de, näme pardyany gaýym tutup bermeli mi diýip aýtýarlar diptir. Walla iqbil muslim gayru hada, musulman beýtmillan diptir. Peygamberin sünneti diýip eşitsen, makam ýapyşmaň barnamasyna düşmeli diptir. Hazreti Ömer'in oğlunu özü ibadat değil, adat değil. Yani Peygamberimiz şehit diýip edýär. Fakat kana es-seleful awwal yef'alun kull matlub şer'an walaw fadila. فإن السنن المندوبة حصن للفرائض الواجبة كذا في السنة وبيان مدلولها الشرعي. إما önkü ulamalar, köni ulamalar, imam azamlar, sahabalyň zamanına, Bayezid Bestamiler, beýik köni teberrik, çyň Peýgamberiň ýerine düşýän adamlar bir entek sogapdygyn eşdiler dagdy şonu gaýym ýapyşardylar diýipdir. Näme diýip? Sünnet diýeniň wajibin, parzyň galasy da. Sünnet diýeniň parzyň, wajibin galasy da. Ey jemaatlar, men şişjar ýaşymyz bilen men gören radymda eýni şuurdyňdan hamana bil molla wagtymyzda bir häzirde molla ýöne 15, 16, 17 ýaşymyzda bir adamlar bardy, Ayetül Kürsi okuýmaýardylar, ýa namazdan soň tesbih tanamaýardylar. Näme tesbih tanamaýan? Sen näme Ayetül Kürsi okuýmaýan? Ay bir gaýym tutup görmäň da diýerdiler. Şol adamlar şu zamanda başyma halky ýyllyky bilin 35-36 aýa ýetipdir. Öýlen sünnetlerini ýa aşamyň kirke sünnetlerini okuýanaklada. Gözde aňadan gaýym durmasa, soňra ýeňlidip başlaýardy. Oňa gaýym durmansyn, oň şeytan näme etdi? Odola ol ay tesbih kan muhamdadir. Ay Ayetül Kürsi näme pardada? Oňa indi bir sünnette şey söýdi. Ay sünnet näme çyk pardaýa gaýym tutup ýördi. Ine din gurrunne sünnet bir musulmanyň ýüregine ýawryşyp duran makam gurrunlardandyr. Sünnet diýdigi Resulullah Aleyhisselam'ın qowurup eden işleri ha.
aydın zatlar ha. Ey musulman, men eppermen barnamasına düşmeli.